Häzirki zaman şertlerine ýurdumyzda öňde barjy teknologiýalar esasynda işleýän önümçülüklerini döredilmegine türkmen ýaşlary özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyzyň türkmen ýaşlaryna uly ynam bildirmegi ähli ugurlarda döwrewap işleriň ýoly goýulmagyna mümkinçilik berýär. Döwrewap häzirki zaman şertlerine önüm öndürmekde türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçilikleriň köpdigini tasdiklaýar. Bu gurda nusxaly işler alyp barýan Akbulut Hojat Jemgyýetiniň önümleri ören islegli harytlary öwrülýär. Ol önümleriň daşary ýurtlary ugradylmagy hem belläliklidir. Akbulut özüniň önümleri bilen içerki bazarlar üçin edip, önümleriniň 50 götürmini eksport etmegi meýilleşdirýär. Bu maksada yetmekde hormatly prezidentimiziň degişli ugurdaky özgertmeleriniň uly mümkinçiligi döredýändigini kärhananyň işgärleri buýsanç bilen belleýärler. Hojal Jemgyýetiniň Köýtenlag etrabynyň dostluk şäherçetindäki guruluş önümlerini öňürýän kärhanatynda häzir günlerde işler ýokary dipkinde anyp barylýar. Akbulut Hojal Jemgyýetine dünýäniň ösen döwletleriniň urduş kärhanalaryna synagdan geçirilen iş öňürjiligi we hili wawatyny döwrewaplygy bilen tapawutlanýan tilsimatlaryň we enzamlaryň ornaşdyrylmagy aýratyn belläliklidir. Önümçilik işlerine öňde barjy enzamlaryň güýjüne dayanylmagy, taýýarlanýan harytlaryň ýokary hili bolmagyny üçin edýär. Bu ýerde ýaşaýyş jaýlarynyň, binalaryň, deskalaryň içerki we daşarky diwarlarynyň suwag bedegi işlerine giňden ulanylýan gowruk aryndyly guruluşyk önümleri öňürilip, tarpejleri uradylýar. Akbulut Hojal Jemgyýeti bir ýylda 50.000 tonna gowruk aryndyly guruluşyk önümlerini we 400.000 iğne dördül metr ýürüýte önümleri öňürmekli ukybyna eýdir. Guruluş harytlarynyň öňürilmegine esasy çygmaly bolan ýürüýte önümleriň Köýtenlag sebitinde bol gorlar bolup, şol ýerler hem maksada laýyk özleşdirilýär. Taýýar önümler diňe bir içerki bazarlarymyzda däl, eýsem daşary ýurtlary hem uradylýar. Hojal Jemgyýetiniň önümleri Özbegistan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Ermenistan, Türkiýe we Azerbaýjan ýaly ýurtlarda hem islegli harytlar öwrülýär. Önümleriň hili ýürüýte barlykhanada kesitlenip, önümçilige kompýuterler arkaly ýygyderli gödökçilik edilýär. Öňürilýän önümleri müşterileriň buýrmalary esasynda islegli ölçeglere laýyklykda taýýarlamak giňden ýola goýulýar. Bu bolsa önümleri bolan islegler hem barha ýokarlanýar. Hormatly prezidentimiziň başçylygynda hususy ulgamyň işlerini dünýä ölçeglerine laýyk gurlamak bilen Türkmenistanda öňürli diýilen haryt nişanly önümleriň daşarky bazarlara çykarylmagy, ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň ýygyderli ýokarlandyrylmagy wagtynda hem oňyn özgertmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şeýle işleriň amala aşyrylmagy türkmen telekeçiler üçin hem önümçilik çygyrynyň barha giňeldilmegine giň ýol açyp, amatly şertler döredýär. Bu önümler ajaýyp binalaryň bedegini öwrülýär. Olaryň ýerli çygmalardan öňürilýändigi guwannyrjydyr. Ýurdumyzda ilkinji gede öňürilýän bedeg wagtda owadan milli öwüşgünler şöhrelendirýän, tesiň durulugyny kepillendirýän asma patologlar ýokary hili dünýä taraplaryna laýyklygy bilen tapawutlanýar. Şu maksat bolsa türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhana üçin esasy ýörelge bolup durýar. İşleriň ähli ulgamlaryna sazlaşyň üçin edilmegi bahalaryň ören amatly bolmagyny şertlendirýär. Akbulutyň önümleri tämizlik, arasaçylyk, ekologiýa wagtda öňde barjylaryň hatarynda durýar. Täze döwrewap ýokary hili ekologiýa taýdan arasy önümler bilen içerki bazary üçin etmekde netijeli işler amala aşyrýan Akbulut Hojal Jemgyýeti eksport mümkinçiligini barha artdyrýar. Gün saýyn pogtalanýan milli ykdysadiyetimiziň barha kuwatlanmagyna öz goşantlaryny goşýandygyna buýsanýan Akbulut Hojal Jemgyýetiniň agdyby işgärleri Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.